24-nji jelese Hz. Ýusup aleýhissalamyň sergüzşti zindigisinden. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl. فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون Gürrüňimiz nihaýetden şak bardy ki, Hazreti Benýamini Ýusup aleyhisselam bir tedbir bilen Ýakup aleyhisselam şeriatine mutabyk alyp galdy. Osam wagtyky tutuldy, osam ýükden-de ýüklerden agtaryp, düňderip, şoň säkisinden, ýükünden ýaňky patyşaň sekaýaty çykdy. Oşoň ogurlygy belli boldy. Osam doganlar gahary gelip barşyna bir kep aýtdylar osam şu zat. Bir kepiki o gadym zamandan bir galan bir gürrüň bar, bu-da şolaryň içinden çykmapdyr. Pygamber aleyhisselam ahlaklary aýdanda, ahlak bar, ahlak. Dört pyrym ahlak aýtýar. Hem meniň huzurda hem ýok. Galyben Seýid Tirmizide okadyk derse. Allah'yň fadly. Şonda bir behterin ahlak şu diýär. Mu'miniň ahlagy diýär. Çalasym gahar gelýär, çalam da ýetýär diýär. Şu bir gawy ahlagyň biri. Şon iman tagaza atýar, imanyň tersi zady insan gaharlansyn. Gahary gelsin, maksadyny ýetirsin, etmeli zadyň öňüne geçsin, ideýanda gahary ýatsyn. Şu bir betterin ahlagyň birisi. Mu'min adam çalasyn gaharlanýar, o çalanda näme etýär? Gahary ýatýar diýýär. Wal kaziminel gaýz. Gaharyny ýutýan adamlar bar, gahary gelýär. O şol muttagylaryň syfatynyň birisi. Bir telek ahlagyň birisi, şu dört ahlagyň birisi, çalasyn gahary gelýär, Asyl ýatdan çykaran asyl. Kine ýürekde duw, düwün bolup, o aýda ýyllar görseň gülüp oýnap gezip diýä, ýene bir çem geldimi, ýene ýaplaýar ýüzüňe. Om soram görseň bu wagt galdy bu gürrüň, ýaraşdylar, zat etdiler. Ýene bir gürrüň boldy, ýene galdy, ýene ýaplaýarlar. Jamada şu bir ahlak bar. Hudaý saklasyn şi telek ahlakdan bäzen görünýär. Arada bir-birini gürleşende jan ony ýadyndan çykarjak ýa Bir wagt bir gürrüň bolupdyr. Ýadyňdan çykarada sen şuny diýýär. Ýadyndan çykarar. Gülüp oýnaşyp gelip ýa. Agym dönüm bolýar, bir kep bilen gürrüň bolýar, ýene şeýle gürläp aýtýar sen gidip. Subhanallah. Bu tada indi wagty ki Benyamin tutulýar, ogurlyga uly gözläp durdy, ursuwaçylyk. Hemme adam dogrular dogry ogur çykdy. Şonda näme etjeklerini bilmäni şikep aýtdy. Kalu, doganlar aýtdy, in ýesrik, şu ogurlanmasa fakat saraka ahun lehu min kabl. Awal şuň garny bir dogany bar. Biziň garny bir doganymyz da däbi. Bize kän bir bir ýelmeşip ýatan zat ýok. Ene bir, ata bir däl. Atamyz bir bolsa bir. Bizde bir ziraat ýok. Fakat saraka ahun lehu min kabl. Munuň özlerine awal ogurlyk diýen zat bar. Awalky doganyna Başga bir dogany bar, o da owal ogurlyk edipdi diýdi. Galu, aýtdylar Ýusup aleyhisselamyň doganlary, In ýesriq, eger şi Benýamin ogurlan bolsa, faqad saraka ahun lehu min qabl. Munda owal onuň dogany ogurlyk edipdi, ýagny Ýusup aleyhisselam. Fa asarraha Ýusufu fi nefsihi. Ýusup aleyhisselam bilen keplerini eşidip, Ýaňkyny içine saldy diýýär. Aýtmady. Wa lem ýubdiha lehum. Gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň şuň üstüne emmişdik. Ki wagty ki Hazreti Ýusup aleyhisselam dünýä gelýär. Dünýä geleniň yz ýanynda Hazreti Benýamin de dünýä gelýär. Hazreti Benýamin dünýä gelmekliginiň sebäp bolýar nänesiniň aýrylmaklygyna. Iki däne ýumruk gaja oglan. Sen aýt biri bir ýaş, bir ýaş bolup bolmanka o birde dünýä gelýär. Onam ştada munda näme aýrylypdyr. Indi muny kim saklamaly? Onsoň indi ejekesi saklaýar. Ýakup aleyhisselamyň aýal dogany saklamaly bolýar. Onsoň bu adam her bir günde oglana insan muhabbet etýär. Indi Hazreti Ýusup aleyhisselam geljekde pygamber boljak, muňa bir has muhabbet Allah ýüzi gözünde, reftarynda, bolup oturyşynda goýupdyr-da. Eje gyzymyň beter muhabbeti bar. O tarapdan Ýakup aleyhisselamda muhabbeti artykmaç bolsa-da çäre ýok. Muny bir zenanaň eli hakynda süýt bermeli, zat etmeli, eklemeli, nä peşew edip otyr bir zenanaň işi, erkek adamyň elinden geljek zat däl. Çäresi ýok, eje gyzyna muny tabşyrýar. Ondan bir muddat wagt geçýär. Bir indi ýörtüp oýnap başlanda Hazreti Ýakup aleyhisselam muny öwrüp aljak bolýar. Ejekesi beräýýär muňa näme? Ýok, bolmaz. O sen şuny maňa berägada. Hulasa muny razy edibilenak. Ýöne hak Hazreti Ýakup aleyhisselamda da. Aljak bolsa oglan şoňky. Hulasa almaly edende ejekesi bir ýol edýär. Hazreti Ishak aleyhisselamdan bir däne kemerment galypdyr. Şondan ýadygär. Şony ýatyka bir wagt ogrynça Hazreti Ýusup aleyhisselam biline daňypdyr. We soňram-da elam etdi diýýär, şeýle-şeýle meň guşagym ogurlandy, ha guşagym ogurlady, kim ogurlady, ha kim ogurlady? Ýusup aleyhisselam bilinden çykdy diýýär. O-da şonuň şeriýetine görä, her kim ogurlansa şoň ýanyna, şo şoňky bolmaly-da. Şu ýokarym ýol oýnap, ejekesi näme etdi diýýär? Şu Ýusup aleyhisselam ýene bir näçe ýyl öz ýanynda saklapdyr, bir muddatlap. Ýöne soňram ejekesi dünýeden aýrylýar we Ýakup aleyhisselam ýomaşany öz ýanyna getiripdi. Soňram Malahym olary özleri özi saklapdyr. Ozam şu gürrüň şolaň ýadynda galan. Emma onsa soňram olar aňlapdyrlar. Keşiň hemmesi bärden bir gürrüň. Bir gazy oglan ogurlamany näme bilýär, zady näme bilýär. Soňra belli boldy ki, şu bolan iş hakykat özüne belli boldy. Şu ejekesiniň muhabbet derekli oýnan bir ýoly. Indi şu gürrüň şada agdyrla diýýär. Kalu iýasrik Eger ogurlan bolsa, fakat saraka ahun lehu min awwal o dogan ogurlyk etdi ahym. Biziň garny bir doganymyzda da bizden kän yradat durma. Bu bizden aýra diýen ýaly. Ýusup aleyhisselam fe asarraha Yusuf fi nefsi. Hay hay. Awwal muny äkitdiň ogurlap. O uýa okladyňyz. Siz siz bir däne kemerbendi diliňize dolapdyňyz. Siz adam ogurladyňyz diýen ýaly. Ve lem yubdiha lehum. Aýtma diýdi Esbagan. Ki ben Yusuf siz ýalan alýarsyňyz. Aýtdy diýä, Kale entum şerrun mekana. Siz eger menzilete gerek galsa, magama gerek siz beter teleke diýdi, içinden aýtdy diýär. Beter teleke, siz adam ogurladyňyz. Siz bir atany oglundan külen juda etdiňiz. Nagadar atany aglatdyňyz. Nagadar ogluny aglatdyňyz. Wallahu a'lemu bima tasifun. Allah siziň etýän işiňizi aýtýan kimiň habary bar. Şeý diýip diýä, otam muny söz basyp aýtmady diýä. Maksat näme diýip, näme aýtmaýar? Gürrüň sadawada bir kanuny ilahi bar. Bir kanuny ilahi şi ki eger Allah tarapdan meni sen ferdi de şeýle, hanwada ge şeýle, guruhi de şeýle, ijtimai de şeýle. Eger Allah tarapdan bir azap gelmeli bolsa bir adamyň başyna, ýa şol bir barmaly medeniýeti bar. Eýne hamana Abgar kılmada şu 90 derejä baranda wuzlap çykýar da bilýäň. Şu bir adam hesap et, bir hanawadan hesap et, günä etdi bir ansy. Bir mähelle günä etdi, bir oba günä etdi. Osam şoň bir barmaly derejesi bar. Şu barmaly derejä bardymy? La yestahiruna sa'ata we la yestakdimun. Bir lese art bolmaýar, agdarýar şoň Rabbim Allah. Hiç şoňa gürrüň ýok ýani. Ýöne şoňa barmada gürrüň bar. We şu tarapdan-da, eýni bu taraplynda, eger Allah tarapdan medet gelme bolsa seň zendegiňe, seň hanabadaňa, we sen-de hudaýlykly adam. Allah tarapdan seň zendegiňe nusrat geljek bolsa, seň ijtimaňa, seň mähelläňe, seň alyp barýan sürgüniňe bir, bir Allah tarapdan medet gelme bolsa, şu bolup duran kynçylyklar we narahatlylar, şu entek-pentek bilen bolmaýar şu. Ha, aňryrak-aňryrak, şarrak gelmeli şo. Meta nasrullah, Allahyň kömegi haçan ýetjekkä? Haçan Allah medet etjekkä biz diýen gürrüňe barmaly. Ozam şonda Allah tarapdan ýagny bir giňişlik bolýar. Ýöne kanun ilahisi. Muny Sahabe tefsir Kabyl iş form düşündiripdir. Evet, oň hakynda aýdaýyn bir beýt şer bar. Barha barha men ony arada döwretýän. Ki helme hak bato muwasaha konet. Allanyň ýumşaklygy kän güzeşt etýär. Kän güzeşt etýär. Helme hak bato muwasaha konet, ger tezhet bogzeri rüswa konet. Ýani eger şol aňyr derejä barmasa bak rüswa eden ha beter mähribandyr zat zat Allah. Emun o tarapdan eger giňişlik gelmeli bolsa wagam bir sen bir hudaýlykda adam alyp barýanynda hak ýol bolsa bir kynçylyklara aňryk-aňryk barmaly, o hem giňişlik bolmaly. Muny Sahabe tefsiri Kabyly Hazreti Musa aleyhisselamyň gürrüňinde Şonda Musa aleyhisselam bir pygamber, Allah'ın pygamberi. O zaman Firavunlar davet berýär. Bula-da hamana uçakdan fearsalna aleyhim tufan. Ýeri berýär. Tozan wes weýran mylly myjyr Misir dargap ýatyr indi küllen. O zaman şondan gelýär Musa aleyhisselam ýanyna ya Musa ud'u lana rabbak. La in keşefte anna riz. Ey Musa, öz Hudaýyňdan dile. Eger sen şu kynçylygy biziň başymyzdan aýyrsaň, la nu'minenne lek. Lak, gat'an biz saňa boýun aljak, iman getirjek. Bir, we lenursilenne ma'ake beni Israil. Şol Firavun, beni Israillileri bar ahim, ýaňky esir edip gitmen septileri. Bular da sen alyp gidiber, nirä alyp gitseň git, gowum öz gowumyň. Sen fakat şu tufany biziň başymyzdan saw. Onsoň Musa aleyhisselam näme etýär? Doga etýär, tufan aýrylýar. Aýrylanda şomy? Ýamaşdan ýene togýan durýar. Farsalna alim tufan wal jar, soň çekirtge gelmän durýar. Çekirtge gelende ýene öňki mamla. Wal qummal, bit börek edýär. Weddefadi gurbaka gelýär. Weddem gan gelýär. Porum-porum azap, azap gelýär, toba etjek diýerler. Toba eden akly. Ondan Musa aleyhisselam Allah'ın kanunundan habar başlady. Bir kanun bar, o da ne ýa gaýdyp barýan gürrüň. Eger Allah'ın azaby geljek bolsa, şu bir barmaly ýeri bar, bular şol toba etjek diýip gijä goýarlar. Bize urjak toba etjek, bir meýil etýär toba, aýrylýar, ýene urýarlar. Musa aleyhisselam ştada doga etýär şunuň hakynda. Aýy heştadu heşt Sure Ýunusda şu görüm gelýär. Wa kale Musa, Musa aleyhisselam aýtdy diýär, Rabbana inneke ateyte fir'auna we melehu zineten we amwalen fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu liyudillu ibadak liyudillu Ya Rabbi Allah sen şu Firavunlara köp köp mal berdiň. Köp-köp gudrat berdiň, saltanat berdiň. Keşler şu mal sebäp otur külüm bendelerini gümrah etmeklige, ha? Şu mal ahyr akybat şoňa sebäp boldy. Rabbana tmis ala amwalihim ya Allah şular mallaryny nabut etdi. Bir doga weşdud ala kulubihim ýüreklerini gaty etdiler. Toba meýil etmediler. Toba ciddi gelmediler. Fela yu'minu hatta yarawul azabal alim. Sen şu azabyň görünýänçä şular toba etjek diýmesin. Wagty ki aňyrdan azap görünip başladymy? Felem yeku yenfa'hum imanuhum lemma ra'aw ba'sana. Allahyň azaby görnenden soňra toba etjek diýeniň peýdasy ýok diýdi. Şoňa çenli men şu toba etmesin. Nädip Musa aleyhisselam şeýtdi diýe? Musa aleyhisselam şu Allah'yň kanunyndan habar bar diýe. Eger Allah'yň azaby gelme bolsa, şol derejä barmaly. Bir derejä baranak zor gijä goýýar, zor gijä goýýar, doga diýip, dökün gaty içilen. Azap gelsin, dargasyn göbersin şol diýip. Düşdük ýa? Indi ştada bir kanun bar da. Ştada Ýusuf aleyhisselam da indi ştada şu aýdamaly da şu gürrüňi. Bilýän? Aýdamaly şu gürrüňi. Şeýle men doganyň, gidiň dädeňizi Allaň ediň. Emma şol ibtila we imtihany ki arada ba, şol Allanyň wahyi bilen Ýusuf aleyhisselam şeýle edipdi. Maksat näme? Ýakup aleyhisselam imtihan kamil bolmaly. Şo barmaly ýere barmaly, heý barmaly ýere bargysyz diýip. Ondan şonda sahabe tefsiri mezheri aýtdyr. Innehu hamile zalika bi emrillah liyezide fi bela Yaqub. Ýakup aleyhisselam şu zatlar Allah'ın emri bilen etdi. Ta ki şu Ýakup aleyhisselamyň mubtala bolan zady öz haddi derejesine barmaly. Allah tarapdan medet gelmeli. Hop. Kale entum şerrun mekana wallahu a'lemu bima tasifun. Ho, siz mene göre gurak şo ogurlanmasam gaýgy siz bilýän men ogurlamak, siz adam ogurladyňyz. Ozam bula hakgaýt gördüler indi Benýamin indi külen tora düşdi mu çykaryp bolmaýar. Näme etmeli indi? Ogurlykda belli bol. Uly illi gözläp dur. Muny alyp barýarlar, şondan gelýär Hajy Ýusup aleyhisselam ýanyna. Onnogan meni Ýusubyň bilen akly. Kalu ýa eýýuhel aziz, eý aziz Misr, patyşahy Misr, eger senden bir tagaza, haýyşymyz bar, näme? Sen şu Benýamini alyp barýarsyň, şuň bir dädesi bar, beter garrygly. Awwalda bizden söz aldy. Awwalda bir şeýle şeýle oň dogan hakynda eden kemçiligimiz bar. Bizden söz aldy. Sen şuň ýerine biziň birimizi alasaň. Sen şuny biziň hakymyzda tagaza et, sen bir gawy adam biz görýäs diýdi. Ýusup aleyhisselam emma muny kabul etmedi. Boljak zat däl diýdi. Kalu ya eyyuhel aziz. Ýusup aleyhisselam doganlara aýtdy, eý azizi Misr, inne lehu aban şeyhan kebira. Bişek biziň şu doganymyz bir garry atasy bar, nihaýet garrygly. Fekuz ahadana mekanahu. Biziň birden birimiz şoň ýerine alaga sen. Inna narake minel muhsinin. Sen bir nikukar adam, sen bir ýagşy adam, şu gadar sylag hormat edip durduň, bu gawlykda biziň hakymyzy eda bolmar diýipdi. Kale maadallah, panah ber Huda, Hudaý saklasyn diýip. An na'kuda illa men wejadna mata'ana indahu. Biz bir adam tutaýdyk ki, ýükümizi oň ýanynda tapmadyk. Oglanan mal şoň ýanynda. Şony tapdyk. Eger biz oglany ogryň ýerine başga birini tutmasak, inna idan la zalimun. Biz onda her bir biinsaf diýipdi. Bol aýtýan zadyň bolmaýar. Asyl boljak zat däl. Şeýle mawa jort kesik etdi diýýär, alyp gitdiler diýýär. Benýamin. Ýusup aleyhisselam dogany sylag hormat etmesi alyp gitipdir. Bular-da şuny düşünipdir, ha ogurlyk etdi, zyndana äkitdiler muny. Onam şondan çäresi ýok. Bir gapdala çekilip, jüdägäne gürrüň etmän durdy. Näme etmeli? Näme etmeli? Onam şony on dogan, kale kebiruhum, ulakanlary. Indi ulakan dogany bir rowaýatda ýokdur, Ýahuda şu diýipdir. Ýaş kiçeňräk bolsa ylmy fazla gerek galsa ulakanmyş. Bir rowaýatda Rubil diýýär, ady hemmeden ulakanmyş. Bir rowaýatda Şemun diýýär, jahy makamy gerek galsa başga doganlaryndan göň, ulakan şol aýtdy diýýär, şeýle şeýle. Siz gitseňiz gidiň. Men-ä gidibiljekkä diýdi. Awal özüňiz-de bilýän, Ýusubyň hakynda nägadar kemçilik etdik biz. Oň jogabyn bere bilmeýän diýýär. Indi muňa näme diýmeli? Siz gitseňiz gidiň, men ştada galjak, ýa dädem maňa ejaza berer. Dädem ejaza Hudaý Taala özi bir ýol açar-da diýdi. Wahyý bilen näme bolsa, Ha, ýogsam diýdi, men siz bilen gidibiljek diýdi. Felemmasteýesu ol wagtyky namit boldular Benýaminiň nejatyndan minhu şondan halasu najiýa ýekelikde gitdiler halwatda gürrüň etmän durdular, meşweret etmän durdular. Kala kebiruhum ulakanlar aýtdy diýä. Alam ta'lemu aýa bilmeýärsiňizmi anna abakum bişek siziň ataňyz Ýakup aleýhissalam Kad akada aleýkum mewsikan minallah. Allah tarapyndan size ant aldy. Siz ant içdiňiz. Ki biz Benýamini öwrüp getirjek. We min qablu mundan awwal näme edenizden habaryňyz barmy? Ma farrattum fi Ýusuf. Näme kemçilik Ýusuf aleyhisselam hakynda etdiňiz? Näme etmeli indi? Siz gitseňiz gidiň. Falan abrahal ard hatta ye'zene li abi. Men ştadan gymyldajak. Ýa dädem maňa gel diýip eder. Ew yahkumallahu li Allahyň özi feýsele ederdi. We huwa haýrul hakimin Allah behterin höküm kynanda siz gitseňiz gidiň irji'u ila abikum baryň dädeňiziň ýanyna baryň. Bardaň aýdyň fekulu ýa abana eý dädemiz innebneke saraka bişek seniň ogluň ogurlady. We ma şehidna illa bima alimna biz gören zadymyza şaýat. We ma kunna lil gaýbi hafizin dogry biz ant içdik. Biz sözümize, antymyza durduk. Elimizden gelýäni etdik ki, ýöne bir basyrly ýatan Allah tarapdan wagty bir zat boljak bolýar, wagty bir zat basyrly boljak bolýar, biz näbileýin. Biz oňa, biz oňa elimizden geljek iş ýok, şeýle-şeýle, sen diýdi, bizden sen ynanaga. Ynandyrjak bolup ýene bir şaýat tutunla diýýär. O-da näme? Was'alil qarýatelleti kunna, sen gitdi Misriň adamlaryna, şo taýdan adamlaryndan soraga sen diýdi. Wal aýrallati akbalna fiha. Ýa ol bir kerwen ýeke bar ahym biz şonuň bile öwrülik şurada hemme gazaýda habary bar. Wa inna la sadiqun biz çynymyz bilen dädejan biz seni Allamyzak diýdiler diýýär. Ýusup aleyhisselam öňde awunan adam Margazide dahi. Margazide Rizmane siyah sefit mi terset diýýär. Şondan Kale bel sawwalat lekum enfusukum emra. Kale aýtdy diýýär Ýusup aleyhisselam Ýakup aleyhisselam ki ýok. Bi siziň şu öz nefsiňiziň ugruna gidip düzen zadyňyz Meň etmeli işim näme? Fasabrun jemil. Men gawulyk bilen sabyr etjek. Wallahul musta'an. Hawa asallahu en ye'tiyeni bihim jemi'a. Umyt bar Rabbim Allah şuň hemmesini bilelikde üýşüp getirsin diýdi. Ýusuf bilen Benýamini bileje getirsin. Innehu huwel alimul hakim. Allah Taala beşik zat iki alim we hakim diýdi. Şondan ýüz öwrüp bulardan ýene ýamaşadan äfsus çekip Ýusuf aleyhisselamyň faragynda aglamana durdy diýýär. Eý, Ýusuf, sen haňňadar menden daş bolduň. Däde oglunyň fyragynda, We tewella anhum, ýüz öwürdi öz oglanlaryndan, we kale ýa asafa, haý, afsus Ýusufa diýdi. Ýa asafa ala Ýusufa, aglap, aglap, köp wagt sonra aglap ýaru. We býezzat aýnahu minel huzn, gözi diýä agardy diýä gamdan, göz ýaşdan. Gözüň garasy köp-köp aglasaň agarýar diýýär. Amma ahyrda näme etýär? Yzy beter göz ýa zeýif bolýar, ýa yzy Hudaý saklasyn körlüge barýar diýýär. Webýaddat aýnahu minel huzni fehuwe kezim. Gaty narahat, ýöne gamyny ýuwutýardy diýýär. Gaharyňy ýuwutmaklyk bir ulakan bir döwlet-de. Muttakylaryň sypaty ne boldy? Käziminel gaýz. Gaharyny ýuwutýarlar. Gahary gelmeýän adam ýok. Her kim gahary gelýär. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh diýipdir-de, bir adam diýipdir, gahary gelmeli ýerde gahary gelmese, şu eşek diýipdir. Gahar gelmeli ýer bar-da hem. Oglan-uşaň kemçilik etýär, aýalyň kemçilik etýär. Sen tutduran toýuňda bir teleke zat bolýar. Hulasa bir şerigata ters zat bar. Gahar gelmeli ýerde gahar gelmedik adam eşekdir. We sen indi gaharyň gelipdir, soňra bir murat piş etdir, o da ýalňyş edipdir. Ýa hulasa her zatda bolupdyr, gelip mäzeret hahy etýär sen. Mäzeret hahy edilende bir musulman doganyň sen aýalyň bolsun, oglan bolsun bagyşla men bilmän etdim. O diýipdir, şeýtandyr diýipdir, oşam bagyşlama diýipdir. Biz gahar gelmeli ýerde gahar gelmeklik gerek. Bagyşla diýip gelse-de wagan marahim şaraýaty bolsa bagyşlamaklyk gerek musulman dogan. Otam şu taýdan wede bir wagtda bolýar da şi. Är-hediň arasynda bolýan gürrüň. Käwagt adam bir daryň direň bolýan da bilýän. Bir bir kep aýtyp görýän aýalyň ýüzüne. O-da oty çoňkalsa da haçan adamym geler ka diýip. Oň göwnüne degýärsiň. Şonda şo bagyşla diýmeklik bizde-de bolmaly, hatmin aýal bagyşla diýmeli däl-de. Hatmin aýal bagyşla diýmeli däl. Edalata Allahdan gorkmaly. Her bir ýagda ýa bir wagtda aýal ýalňyşýar, aýal ýalňyşanda-da bar, o-da bagyşla diýip gelse, geçenlerden gürrüň edip näme be? Yzarlap durmaly däl. Başga bir adama ýok. Çar diwary ygtyýary öz-özüň ýaraşyp, öz-özüň gurup, öz-özüň gurşup, öz-özüň ýaraşmaly, şeý dämi? Şondan gözi diýýär şoforym gaty kem suw bolup, käbir rowaýatlarda gözi kör bolup, şondan doganlar düzülip aýtdy, Däde jan diýdi. Kalu tallahi taftau tezkuru Ýusuf. Sen şol ol Ýusuf, Ýusuf diýip ýarsyň. Hatta takuna haradan özüň sen merid etjeksin. Ýa sen şu borum şeýle bir ýagdaýda sen özüň janyň sen külden sen çykjaksyň. Öljek kim sen Ýakup, ýa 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 dädejan, sen Ýusuf, Ýusuf diýip diýip. Şonda Hazreti ha Ýakup aleyhisselam sada bir zat diýdi ki şol tarigy enbiýa der dua. Onun için ertasam doga diýdi, gürrüňe diýdi ki Pygamberleň tertibi tamam narahatylerde, kynçylyklarda nämemişdik? Kime ýalbarýarlarmyşdykda? Kime sygynýarlarmyşdykda? Kime işini, hajatyny aýtýarlarmyşdyk? Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.